Salam Türkmen portal websaytymyzyň hormatly agdalar we mehriban tamaşaçylary. Ben siz üçin mehriban gelinlerimiz üçin elbetde bugün ýene-de gyzykly videolary taýýarladyk. Elbetde Aşgabat şäherimiziň Gurbanazar Eliýew köçesiniň ogruna ýerleşýän Çağa binasynda bugün bir Sehra tikinçilik öýüne mehman bolýar. Sehra sözi elbetde giňişlik, giň meýdan diýen manyny agladýar. Sehra tikinçilik öýüne gireniňden Sehra tikinçilik öýüniň taýýarlaýan müşterilerini ködürleýän köýnekleriniň ähli görnüşini görüp bir owadan güldarlyga düşeniňi duýman galýar. Mehriban gelinler, Sehra tikinçilik öýü hemmäňe gerekli tikinçilik öýü bolar. Sebäbi häzir Sehra tikinçilik öýü bilen men sizi giňişeýin tanış eder we siz desine bu tikinçilik öýünde bolmagy islersiňiz. Onu bizden daşlaşma. Salam. Aha, yarın. You start the fire. I'm trying to find what you like. Oh, you and I won't close our eyes till we cross that line. There's something about you, something about you. You know I crave your touch. Mehriban tamaşaçylar, ine görüşüňiz ýaly men sizi Sehra tikinçilik öýü bilen tanışdyrýançam. Sehra tikinçilik öýüniň dizayneri elbetde. Men islegime görä eskizi, köýnüň eskizini taýýarlady. Häzir hemmämiz bilelikde görelik we Isa eger mümkin bolsa Sehra tikinçilik öýüniň işleýişi dogrusyny, işler alyp barýan işleriniz dogrusyny we Sehra tikinçilik öýü eýem haçandan bäri zähmet çekýär işgärler. Eger mümkin bolsa ähli siziň tikinçilik öýüňiz bilen gyzyklanýan ýerleşlerle tanışadyňyz. Awa cennet ina eskizin taýyn boldy. Hatta köýnüň şolary ýaly görnüşde edip gıйt hawatyň içinde ýerine ýetirip berer. Awadan taýýar. Sehra atelýemiz bara daýtdyk. Sehra atelýemiz 8 ýyldan bäri zähmet çekýär. Bizde 30dan gowrak işgärlerimiz bar. Biziň esasy maksatymyz köýneklerimiziň milli görnüşde bolmagy. Onuň esasy hil taýdan aýratyn bolmaklary üçin biz üçin öğrenme möhümli meselelerden biri. Tikinçilik öýüňiziň esasy meňe gowuranlarym bazara gidip mata saýlamak hukmany eleken siziň tuwalymy tikinçilik öýüňiz islenlik görnüşde gaşy bolsun, gaşsy bolsun, gipýur diýilýär. Ähli görnüşli matalar bar eken, ine menem sizden parça matadan saýladym. Indi nesip bolsa zähmet söýür tikinçilik gelinýärleriňiz owadan köýnek tikip berseler maňa da. Ähli müşterilerimize bilen gaplama giňden açyk. Ähli müşterilerimize garaşýar. Bir wagtyň içinde göwleriniň islen kalan zatlaryny döwre wap görnüşde bolsun, milli görnüşde bolsun, köýneklerimizi dikip berjeklerimizi ananlarýar, ählijetine garaşýar. Köp sağ olun İsa. Indi siziň tikinçilik öýüňizde men ýa-ni gördüm. İleşlerimizde de bir näçe bastan görnüşlerini görkezdim. Görüşümüz ýalyk el keşdeler, şeýle-de kompýuter keşdeleri ýerleşdirýän ekeniňiz. Mehribanlar, Sehra tikinçilik öýü her bir müşterisiniň islegini kanagatlandyrmak üçin döwrewap keşdeleri, şeýle-de matalaryň dürli renklerini sağlaşdırıp öz müşterilerinin isleglerini kanagatlandyrýarlar. Sebäbi Sehra tikinçilik öýüne elbetde otuda bolay tikinçiler zähmet çekýär. There's something about you, something about you, immersed inside my mind. Maybe it's a sign, 'cause it's cennet ina biziň tikinçilik öýüm bilen aýratýandygy, on maşinleri, kompýuter maşinlerini hem bir min turman işläp oturýarlar. Dikin maşinlaňyz keşfetýän maşinlaňyz on maşinleri bolýar. On maşinleri bilen tapawtdan ýa bu bolsa bize gıйt hawatyň içinde çal hemne nepis naxşlary etmeklerimiz. Onu siziň öýüňiz tikinçilik öýüňize mata getirip 2 günde taýyn köýnek alyp daýman bolýar da şeýle. Awa 2 günde taýyn köýnekler hem edip bilýär. Ine cennet görüşüň ýaly. Hemmesi bolsa müşterilerimizin islegine görä goýulýar. Gaşlaryňyzdan töweleme görüşümüz ýaly gymmat gaşlar goýýanlar ýa-ni. Esasy saýlama gaşlardan hemmelerni saýlama esasy hil taýdan aýratyn bolmaklygy biziň esasy maksatlarymyzdan biri.
tügeleme. Ona zahmet çekken gyýlangyň ählisine biz üstünlük arzu edýär. Nähriwan gelin gyýdarmy? Edil uýalarmy? Tährat kinçilik öýü toy bayramlar üçin ýa-da halatgeçli bayramlar üçin diňe toyly wagtlaryny dälle. Elbetde günnelik geýleýän köýneklerim, ýörüýte, elkeşdeleri şeýlede moňjykdyr gaşlar bilen bedäp öz müşterilerine ködürleýärler. Nähriwanlar, elbetde her bir gelin gyýdyň itleýän zady öz köýneklerini tikinçilik öýlerinden tiýiz wagtda almakda. O bolsa elbetde tährat tikinçilik öýüni mümkindir. Nähriwan gelin gyýdar, egerde owadan matalary, owadan döwrewap köýnekleri tiýiz wagtda eliňizde bolmagyny isteseňiz, tährat tikinçilik öýüniniň gapysy siz üçin hemişe açyk. I like that nervous look on your face when you're starting to think that you're talking too much. I like how we just met and I'm not even slightly afraid to be opening up. I like that we've been sitting here, hands moving around the clock, and I still can't get enough. No, I can't get enough. You look in my eyes and I already hope this lasts. Her bir gelin gyýdyň, her bir müşteriniň tikinçilik öýünden islegi elbetde öz köýneklerini tiýiz wagtda almak. Ol mümkinçilik bolsa, tährat tikinçilik öýünine bak. Nähriwan gelin gyýdar, hormatly denanlarymyz, size döwrewap matalar, döwrewap milli nagşylar bilen bedelen köýnekler tiýiz wagtda eliňizde bolmagy isteseňiz, onda tährat tikinçilik öýüniniň gapysy siz üçin hemişe giňden açyk. Nähriwan gelin gyýdar, size tährat tikinçilik öýünindäki ähli owadan wagtlary bugün şu video arkaly görkezmek isledim. Bizden daşlaşmaň. Yeah, we could be in love by the end of the night, by the end of the night. I like the way you're holding me close, I'm wrapped around my waist like you've done it all your life. I like the way it feels to have you running lap after lap. Hormatly gelin gyýlar, tährat tikinçilik öýüniniň ýene bir aýratynlygy elbetde bu tikinçilik öýüne öz ýanyň bilen mataňy alyp gelmeklik zerurlygy ýok. Sebäbi tährat tikinçilik öýü öz müşterilerine owadan wagtlary, döwrewap wagtlary, daşar ýurt önümleriniň matalaryny öz müşterilerine hödürleýär. Nähriwan gelin gyýdar. Köýnegimi haladyňyzmy? Elbetde bu köýnek men islegim boýunça tährat tikinçilik öýüniň dizaynerynyň çyzgysyna görä tikilen owadan toy köýnegi. Sizem elbetde şeýle owadan wagtlaryň, hatda taýýar gysagly ýagdaýa düşeňizde taýýar köýnekleri elbetde tährat tikinçilik öýünden gelip satyn alyp bilýäňiz. Hormatly Türkmen portal web saýtymyň agdalary we Nähriwan gelin. Tährat tikinçilik öýü öz müşterilerine hemişe garaşýar. Hormatly Türkmen portal web saýtymyň agdalary. Size taýýarlan bu videomyzdan elbetde peýdaly bolanlar diýip umyd edýäs. Egerde şeýle bolsa, siz Türkmen portal web saýtymyzdan daşlaşmaň. Sebäbi Türkmen portal hemişe online. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.